Şaban ayının ortasyndaky okalyan 100 rekat namazy okusa bolýarmy? Ol barada Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem anyk maglumat barmy? Bu soraga jogap bermezden öň gelin hadis alma bilen kiçirek tanışlyk geçirelim. Hadis, zayıf hadis, mawzu hadis, sahih hadis diýip eşidensiniz. Ini hadis näme diýmek? Hadis Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem ýönkören söz, ya amal, ya tasdiklama, ya wasp. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diýip, ya etdi diýip, ya tasdiklady diýip, ya şul onuň waspydy diýip bize ýeten habarlary hadis diýilýär. Ini her bir bize ýeten hadisi kabul edip, onu amal edip beýäsmi? Yok. Dine sahih, yani dürs hadisa amal etmek ruhsat ve zayıf, şok ya mawzu toslama hadisleri amal etmek ruhsat derler. Kaviyerleri şeýle diýerler. Zayıf hadis näme hadis denmeýär. Yani zayıfam bolsa ona amal edivermeli. Sebebi hadis adyny götürýärmi? Diyecek bolýar. Ýöne bu ati bir sowut adamyň gurrumudur. Hadisin kesitlemesini biz näme diýdik? Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem ýönkölen söz ya amal ya tasdiklama ya wasp diýdik. Ýönkölen diýdik. Peygamberimizin aýdan ya eden ya tasdiklan ya wasp diýip anyk görnüşde diýmedik. Şonuň üçin hadis diýilse Peygamberimiz barada anyk maglumat diýip düşünmeler. Dine dürstlüğünün şertleri tapılan hadis anyk maglumat hasaplanýar. Ini sahih hadisin şertleri näme? Yani hadisi kabul etmemiz üçin näme şertler gerek? Onun bir näçe şertleri bar. Biz dine iki sanasyny alalım. Çünkü bu bir hadis alma bilen tanışlyk. Ini birinji şerti. Habarçylaryň iýdigiderligi ölmeli däl. Mesela men Ahmet, kakam Murat, atam Meret, atamın kakası Arslan. Inni havarçılarım zıncırı diýilýär şoňa. Men mesela 1990-njy ýylda doğuldum. Atamın kakası Arslan 1985-njy ýylda doğuldy. Yani men Arslan atamy görmedim. Sebebi ol 85-njy ýylda aýryldy. Men ol 90-njy ýylda doğuldum. Indi men Arslan atam aýtdy diýip bir wagt habar bersem, meniň habarym kabul däl. Näme üçin? Sebebi men Arslan atam bilen dugşuşmadym. Ol men doğulmakam dünýeden etdi. Ay belkim kakan gurrun berenler sana ya mereda tan aydanlar olur Arslan atan gördüler ve duştular. Sen şolardan eşidensin diýilse, yok, hadis kılma beýle ýöremeýär. Bunu kabul etmeýär. Belkim bolup biler bolor ýa-da sallanyp hadis tasdiklanmaýar. Hükman iki habarçynyň duşuşup bilmek mümkinçiligi suwutlanmaly. Eger men kakamdan eşitdim, olum Arslan atamdan şeýle diýdi diýip habar bersem, onu iýdigiderlik üçin bolýar we şeýdilik bilen şul hadisi kabul bolmany laýyk bolýar. İkinci şerti, habarçylaryň dogruçul, takwa we ýat keşri bolmaly. Eger habarçylaryň birisi kimdigi belli däl bolsa, ya yalançy bolsa, ya ýat keşri ýeterlik däl bolsa, onu bu hadis kabul däl. Ýat keşrigi pes habarçylara gowşak habarçy diýýär. Inha hadisin kabul edilmesi üçün şertlerin kaviyerleri olurdan başka da bar. Ýöne häzirlikçe bu bize yeterlik. Inni hadis habarçyları sahabalardan soň esasanım 2-3 nesilden ibaret. Yani sahabalar görenler, olaryň okuwçylary, soňra olaryň okuwçylary, inha esasy hadis habarçyları sahabalardan soň 2 asyrda ýaşanlar hasaplanýar. Inni olaryň ýaşan ýyllary, ýat keşligi, dogruçylyk hakynda ýürüte Kutubur Rical, yani habarçylar hakda kitaplar ýazylypdyr. Inha şeýdip hadis alimleri ýurtma ýurt aýlanyp İslam ülkelerindäki alimler çöplep kitap geçiripdirler. Hadis kitaplarynyň iň meşhurlary Sahih Buhari, Sahih Muslim, Sunan Nesai, Ebu Davud, Tirmizi, Ibn Majah, Musnad İmam Ahmed. Adymky iň ökde hadis alimlaryň käbirleri Said ibn Musayyib, Muhammad ibn Sirin, Imam Malik, Imam el-Awza'i, Abdullah ibn Mubarak, Abdurrahman ibn Mahdi, Imam Shafi'i, Imam Ahmed, Ali ibn al-Medini, Yahya ibn Ma'in, Ishaq ibn Rahawayh, Imam Bukhari, Muslim, Nesai we başgalar. Inni genin 100 rekat namaz barada hadisi öwrenelim.
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýeni aýdylýar. Ey Ali, kim Şaban aýynyň ortasyndaky gijede 100 rekat namaz okasa, her rekatda Fatiha suresini bir ýedek we Kul huvallah suresini 10 ýedek okasa, Allah Taala şol gijede onuň soran ähli hajatlaryny berjekdir. İbnül Cevzi adlı hadis alimi şeýle diýär. Bu hadisin toslamadığına hiç şüphemiz yoktur. Onun 3 ýolundaky habarçylarynyň köpüsi näwelli adamlar. Olaryň arasynda örem gowşaklarym bar. Bu hadis düýünden kabul edilmez. Öswer, eger habarçylarym biri näwelli bolsa, eýem hadis kabul edilenok. Berde bolsa, köpüsi näwelli diýär. Üstesine örem gowşak habarçylarym bar diýär. İmam Zehebi aýtýar, bu hadis Ali ibn Hasan Ali es-Sawri diýen bir tarapyndan düzülen hadisdir diýär. Berde İmam Zehebi oşmaça maglumat berip, habarçylaryň birisi hadis toslayan çeki. Enha şutaýdy, alimlaryň aýdan sözleri arapçasyny goýýas, çeşmeler bilen bile arapça bilýän alyp okap dernäp biler. İmam Şevkani bu hadis tostanany baýdýar. Hafiz el-Iraqi Şaban aýynyň ortasyndaky gijesini okalyan namaz barada hadis batyldyr diýär. İmam Newawi Mecmu kitabyny bu namaza bid'at diýär. Şeýle hem Şaban aýynyň ortasyndaky gijede, ýani beraat gijesini şeýle dua etmeli diýerler. Allahumma in katabta ismi fi diwanil ashqiya famhuhu فأثبته في ديوان السعداء وإن كنت كتبت اسمي سعيدا في ديوان السعداء فأثبته فإنك قلت في كتابك الكريم يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب. Manisi, ey Allah'ım, eğer sen menin adımı bağıtsızların fanavunna yazan olsan, onu poz ve bağıtlıların fanavunna berkit. Eğer sen menin adımı bağıtlıların fanavunna yazan olsan, onu şol yerde berkidip koy. Çünkü sen öz Kerim kitabında Allah İslam vadını öçürür, yok eder. İslam vadını bolsa öz yerine qaldırar. Onun yanına esas kitap Levhul Mahfuz bardır. Inni näme üçin beraat gijesini edil şu dogany o komolu diýip ýaýradýarlar. Sebebi helki toslamy diýen hadisimizin dowamyny şeýle diýär. Soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýipmiş. Ey Ali, bu namazy okan her bir bennäniň soran ähli hajatlaryny Allah Taala şol gijede ona berjekdir. Sorapmış. Ey Allah'ın Resulü, eğer Allah onu bağıtsız edip yaradan bolsa da onu bağıtlı eder mi? Ol şeýle jogap beripmiş. Hak bilen meni peygamber edip iýveren Allah'a kasem bolsun. Ey Ali, hakykatdanam ol lewhda plan ogly, plan bağıtsız yaradylan diýip ýazylan bolsa da Allah Taala onu pozor we onu bağıtlı eder. Yani toslanan hadisse eğer adam şol gije 100 rekat namazı okasa, ol bit bağıt diýip Allah'ın takdirine ýazylan bolsa da Allah onu ol takdirden yani ýazdykdan pozup onu bağıtlylaryň hataryna goşjakdyr diýär. Şol sebäpli ýokarda agzan dowamyzy şol gije aýtmaly diýerler. Buna zulumatun fawqa zulumat diýilýär. Müslüman da onu. Yani tümlüğün üstüne tümlük. Näme? Birincilikden bu hadis yalan düzülen nidik. İkincilikden şol hadis düz bolunno da şol duany edin diýip berýär. Diňe 100 rekat namaz okasa yeterlik diýär. Garal bir bid'at ýa-da başgasyny süýreýär. Onha şeýdip 100 rekat okalyan namaz baradak hadis mawzu tostanyn oýlanyp tapylan Peygamberimiň aleyhissalatu vesselam adyna yalan aýdyryp düzülen hadisler. Bu hadis amal etmedem ýaýratmam ruhsat dällerim Müslümanlar. Sahih hadisde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Kim menin adımdan yalan sözlese o tapy ýerine taýin bolsun. Inni tapawud ýok. Nähil yalan bolsa bolsun. O zat diýip yalan sözlesin. Erwes zat diýip yalan sözlesin. Hiç şeýle tapawud ýok. Hemmesem şol bolguny. Çünki din kamil. Üstüne goşara hiç zat galmady. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öz wezipetini, yani näme hayır bolsa öwretmegi we näme şer bolsa duýdurmak wezipetini dol berýär. Gelin ýene bir hadis alalyň. Şaban aýynyň ortasy gelenine gijesi namaz okan günnizi agyz beklen. Arapçasy kumu leyleha ve sumu naharaha. Yani Şaban aýynyň ortasy gelenine gijesi namaz okan günnizi agyz beklen. O bu hadisin dowamy we biz ýöne dolsun almas diňe şu parçasy yeterli. Yani bu hadis barada nüştaýda Arapçalaryny goýjak. Kim Arapça bilýän bolsa, ya bilýäni gidip görkezjek bolsa, çeşmeleri bilen şutaýda duranlar.
Tutmança bir faç aydık geçýäs. Bu hadis hakkında alimlerin sözleri. İmam İbnül Cevzi näme diýdi? Tostonan diýdi. İmam Zehebi şeýle diýdi. Hadisin habarçysy İbn Ebi Sebrani, Buhari we başgalar gowşak saýardy. Şeýle hem İmam Ahmed'in ogullary Abdullah we Salih Kakasynyň ol barada hadis toslayan kişi de diýenlerini habar berdiler. İmam Nesai onu metruk, yani taşlanan neydi? İbn Ma'in onun hadisi hiç dadım değerliydi. Yani Müslümanlar onlar bu hadisi, şol hadisin toslanan onun sebeplerinin birisine ama onun bir havarçısı bar ekeni. Ol havarçısı hem hadis toslayan biri ve taşlanan onun hadisi hiç il alınmayan biri eken. Şaban ayının ortası bilen bağlanşykly ýene hadisler bar. Mysal üçin kim beraat we Kadir gijesini ibadat bilen geçirse onun kalbi ölmez. Edil şul sözler bilen hadis ýok. Hadis kitaplarynda edil şul sözler bilen bu hadis geçýär. Ýöne şuma goloýrak gelen bir wa. Ol hem näme diýe? Peýgamberimiz şeýle diýipmiş. Kim iki bayram gijelerini ibadat bilen geçirse kalpler ölýän günni onun kalbi ölmez. Emma bu hadise mawzu Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam adyna yalan atylan hadis. Onha beýle diýen alimy Arapça bilen şu taýda goýýar. Menşesini gysgaça bellek geçýär. Bunun hem habarçysynyň biri İbn Harun el-Belhi ol hem yalançy. Ýene ýaýradylýan habarlaryň birisi musulmanlaryň iki bayramy bolşy, ýaly perişteleriniň iki bayramy bar. Biri Berat gecesi, biri Kadir gecesi. Bu hiç şil asl bolmadyk habar. Ol hadis kitaplarynda hatta toslama hadis diýibim habar berilmedi. Şeýlelikle musulman da onu Şaban yani Meret ayının ortasındaky gecesi barada ýaýradylýan habarlaryň birisi dürstlerdir. Anyk hadislerdir. Hamha Qadi Ebu Bekir İbnül Arabi Ahkamul Kur'an adly kitabynda şeýle diýýär. Şaban ayının yarım gecesi barada ne onun fazileti hakkında ne de şol gecede ömür möhletleriniň ýazylýanlygy barada dayanmaga boljak hiç bir hadis ýokdur. Şonuň üçin ona öz bermäňdi. Käbirler şeýle diýip biler. Bu senin aýdýan zatlaryny biziň ahunlarymyz bilenokmy? Olaryň bilmedik zadyny sen nerden bildin? Jogaby bir näçedir. Birincisi, ahunlar peýgamber däl, olar hemme ilmi urşap alanoklar. İkincisi, hak adamlaryň üstülen däl, adamlar hakyň üstülen tanalýar. Üçüncüsi, sahabalar burun beýik alimlaryň birisi. Hasan el-Basri Allah ona rahmet etsin. Ol hadis habarçylaryň birisi hasaplanýan ekeni, beýik habarçylaryň birisi hasaplanýar. Ýöne ol egerde duşanly anyklanmadyk biriniň planydan şeýle diýdi. Planydan habar berilýär diýip, şondan eşitdim, şol maňa gurrun berdi diýip, gönümel şondan eşitdenini açyk aýtmasa, şonuň şol habary alnana ekeni. Köp hadis alimleri Hasan Basri bolsada şertler tapılmasa onun habaryny kabul eden eken. Muny mysal bilen düşündireli. Meselem Hasan Basri'nin Said ibn Musayyib diýip şeyh wa, yani muallimi. Said'in hem şeyhi Abdullah ibn Abbas sahaba Allah ona razı bolsun. Hasan el-Basri Abdullah ibn Abbas aýtdy diýip bir habar gurrun berse, yani öz şeyhin ortadan aýryp gönümel ibn Abbas aýtdy diýse onun habar alınmaýar. Çünkü ol İbn Abbas'a duşanly anyk däl. Siz diýip bilersiňiz, Hasan Basri ýaly beýik alim ýahan sözlermi? Eger Said'den eşitmedik bolsa, nädip İbn Abbas aýtdy diýip biler? Ýok, hadis ilmi beýle ýörenok. Hadis alimleri bir habary Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ýönkümek üçin belli şertler goýupdyrlar. We şol şertlerden çykmaýan ekenler. Bu Hasan Basri ýalan aýdýar diýdik däl musulman da onlar. Bu düz şekilne diýermi? Dogry kadalar bilen anyklamak diýdi. Çünki bu din her bir düz sahih hadisa musulmanlar kıyamata çin amal etmeli bolýarlar. Şol sebäpli köne hadis alimleri kada şertlere berk eken. Şonuň üçin Hasan Basri ýaly daýal alimyň hadisi şertler bilen alınýan bolsa, biz näme üçin ahunlardan şertsiz kabul edýäs? Olaryň ýalan hadis diýip ýaýradyp görenlerini bilben kör bolup ýerine düşýäs. Ýene bellek eşek zadymyz. Geçen videoda aýdyşmyz ýaly Şaban aýy barada az beklemek sowaply diýip sahih hadisler geldi. Şeýle hem Kur'an okumak, nifil namazlar okumak, dua dile etmek, bu zatlar hemme wagtda musulmanyň etmeli iş. Ýöne gurrum näme? Gurrum Şaban aýynyň ortasynda giýjen artyk maç taýmap, beýik giýjelerden aýratyn hasaplamak enhaşyl bolanok. Çünki ol barada hadisler agzap geçişmez ýaly toslamadyr. İnsanyň naýçyk zadymy
Sahih hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "Ümmetimden bir topar wa, olar hemişe Allah'ın buyruğu boyunça hak ýolly bolarlar. Olara arka öwrenler ýa-da olara garşy çykanlar olary ziýan ýetirip bilmez. Allah'ın buyruğu gelýänçe olar adamlardan üstün ýagdaýda bolarlar." Indi şol topar kimler diýip Imam Ahmedden soranlaryna şeýle jogap berýär: "Eger olar hadis eýeleri bolmasa, onda olaryň kimdigini men bilmedim." Şeýle hem Imam Buhari'nin muallimi Ali ibnul Medini, Imam Buhari'nin özü hem bu topar hadis eýeleri diýip kesitläpdirler. Beýik Allahu subhanahu wa taala bizi şolaryň sanyny eylesin.